Türkmen imamlary bayram namazyna baran jemaaty Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitabyny wagt etdi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň döredüzüligi türkmen meçhitlerine aralaşýar. Imamlar meçhitlerde islam dinini türkmençilik bilen deň derejede wagt edýär. Mukaddes Ramazan aýynyň tamamlanmagy münasibetli Aşgabatyň Hezret Ömer meçhidine 2-nji maýda okulan bayram namazynyň öňe süresinde Türkmenistanyň meftisi ýygnananlara Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze kitabyny wagt etdi. Döwlet mediasyna görä şeýle wagt işleri ähli sebit meçhitlerine hem alınıp baryldy. Synçylar türkmen dini wekilleriniň bu ädimine ýurtda islam dininiň siýasaty garaşdyrylmagynyň hemde türkmençilik ýöreligleriniň islam dini bilen deň derejede tutulmagynyň nobatdaky aýdyň subutnamasy hökmüne baha berýärler. Hezret Ömer meçhidine düşürilip Türkmenistanyň döwlet telewizionyny efire berilen video reportajda Türkmenistanyň meftisi bayram namazyna ýygnanan jemaaty halk maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan Ömrümiň manysy atly täze kitabynyň käbir bölekleri okap berýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigine görä şeýle wagt işleri ýurdun ähli sebitlerine amal edildi. Mundan olar ilkinji prezident Saparmat Niyazowyň ýazanyny gaýdylýan Ruhnama kitabynyň alynan setirleriň Latin ilipine meçhit diwarlaryna şöhrelendirilmegi bilen tanylan Türkmenistanyň islam ibadathanalaryna bu sapar Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan kitapdan alynan setirler ýanglandy. Türkmenistanyň baş müftisi meçhide ýynanan jemaaty ýüzenip Berdimuhammedowyň kitabyny diniň hemde türkmençilik ýöreligleriniň türkmen halkyna hususan ýaşlara düşündirilýändigini aýtdy. Meçhit mehrabyny islam dinini hemde türkmençiligi deň derejede agdamak bilen dini wekili synçylary görä Türkmenistanyň milli däp desturlara esaslanýan ýöreligleri islam ýöreligleri bilen deň derejede ähmiýet berilýändigini görkezdi. Merkez Aziýa boýunça bilermen Bruce Panier 3-nji maýda Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde türkmen meçhitlerine Berdimuhammedowyň kitabynyň wagt edilmegini, onuň sözleriniň mukaddes kitaplar bilen deň derejede görkezmek synanşygy häsiýetlendirdi. Şol bir wagtda bilermen şeýle çäreleriň beýleki musulman ýurtlarda ýaşaýan din ulamalaryny ynjydyp biljekdigini aýtdy. He's not just Arkadog. He's not just the former president of Turkmenistan. He's someone who if not on the same level of Allah is. Ol hamala diňe bir arkadaş däl. Ol hamala diňe bir Türkmenistanyň öňkü prezident däl. Ol eger Allah bilen deň derejede dälen bolsa beýleki adamlar bilen deňeşdirilende hamala Allah has ýaqyn adam ýaly edip görkezjek bolýar diýip Panier aýtdy. Closer to Allah than the other rest of the people of Turkmenistan. Ekspert türkmen meçhitlerine amal edilýän soňky çäreleri matkaraçylygy atlandyrdy. Panier Azatlyk bilen söhbetdeşlikde megerem islam dini döräli bäri islenlik ýurtda ýa-da hanlyklarda imamlaryň namazlarda ýa-da hutbalarda ýurt başlygynyň hanlaryň serdarlaryň ýygyna eýerilmeligi barada olaryň hormatlanylmalydygy barada wagt edip gelýänliklerini, munyň musulman anancına görä kabul ederlikli hasaplanylýanlygyny, ýöne haçana döwlet başlygynyň ýazan setirleriniň meçhitlerde musulmanlaryň mukaddes kitaby bilen deň derejede okulyp wagt edilip başlananyny munun eýam çenden aşmak hasaplanylýanlygyny gurrun berdi. When it seems to cross the line, at least in my opinion, and I don't think I'm alone in this, but when it crosses the line is when you start to... Ýöne haçan gyzyl çyzykdan aşylanyny, iň bolmany meniň pikirimçe şeýle, men bu babatda ýeke durnaýdym, haçan çakdan aşylanyny wesen prezidentiň sözleri Muhammed peýgamberiň sözleri bilen deň derejede mukaddes diýmäge başlasaň ýa-da onuň sözleri Gurhan bilen deň derejede ähmiýetli diýmäge başlasaň bu ören howply diýip Panier syn berdi. Türkmenleriň arasyna türkmençilik ýöreligleriniň giňden propaganda edilmegi, wagt edilmegi täzelik däl. Öňden bäri türkmenleriň arasyna hususan resmi retorikada türkmençilik ýöreliglerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ýöne türkmençiligiň meçhit mehrabyna wagt edilmegi bilen synçylary görä türkmen döwletiniň millilik wagty täze berentliklere çykarylýar. Hatodolky ýubiley toýlaryny daşary ýurt ýyldızlaryny, şol sanly Amerikan pop ýyldyzy Jennifer Lopez'i çağırıp belän Gurbanuly Berdimuhammedowyň peýgamber ýaşy 2019-njy ýylda döwlet mediasyna giňden wagt edildi. Happy birthday to you. Happy birthday.